ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وبذ أيوبقى أهلlerini berdik. Oşolar yani yeni edafe etip berdik. Bizden şoň rahmet bolsun diýip. Ve akıl adamlar üçün ibret we nasihat bolsun diýip. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Ey Eyyub, sen eline bir pence çiýyk alda, şoň bilen urgul, hanys bolma. Tahqiq biz Eyyubni sabırlı bildik. Ne weýle ýakşydyr ol bende. Yani Eyyub nihayatda ýakşy bendedir. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Ey Muhammed, yad et menin bendelerimi, İbrahimni ve İshakni ve Yakubni, ki taat ve ibadette kuvvetlidirler ve dinin işlerinde basiretlidirler. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. Tahqiq biz şolaryny özümizde has etdik. Bir halis bolan sıfat bilen, o da şolaryň ahiratyny ýad etmekleridir. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Ve tahqiq şolar menin ýanymda ihtiyar edilip filanan ýaxşylardandyr. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. ويادت Hazreti İsmailni ve Yesa'ni ve Zulkiflni ve buların hemmeleri saylanıp ihtiyar edilen yaxşılardandır. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. Şu geçendeki enbiyaların hikayetlerini beyan etdiğin ayetler enbiyalar üçün yaxşılık bilen yad etmektir ve muttaqinler üçün ve perhizkarlar üçün yaxşı aqibet bardır. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. Muttaqiler üçün adin diyen beheşt bardır. Keşolar üçün qafılar açıqdır. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Şonda tirteklerine dayanıp oturan hallarında cennette köp meyvelerini ve şarapını getirin deyip emrederler. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. Oşaların yanında gözlerini süzüp oturan ve gözlerini fakat öz yoldaşlarına tıkıp oturan yaşlar hemmesi den bolan hur qyzlar bardır. هذا ما توعدون ليوم الحساب. Ferişteler şolarga aydarlar, şu nagmatlar sizlere hesap günü üçün vade berilen nagmatlardır. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. Tahqiq bu zatlar bizim size beren bahşişimizdir. Onun üçün tükünmek yoktur. هذا وإن للطاغين لشر مآب. Şudur muttaqilerin sogaby ve tahqiq kafirler üçün nihayetda yaman jaýlar bardır. جهنم يصلونها فبئس المهاد. Yani cehennem bardır ki şoňa dahil bolarlar. Pes neweyle yaman jaýdyr şol cehennem. هذا فليذوقوه حميم وغساق. Şudur azap. Pes şonu kafirler dahtynlar. Ol nihayetde qızgın ve qaynadylan sudur. Ve dowdahylaryň bedenlerinden akyan kan ve erimdir. وآخر من شكله أزواج. Ve başga düşün yani enwa aqsam azaplar bardır. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. Bu bir cemaatlardır ki siz bilen bile dowdaha dahil bolýandyrlar. Şolar üçün merhaba yoktur, yani yaxşılık yoktur. Ve tahqiq şolar dowdaha dahil bolýandyrlar.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. Şolaryň tabileri aýdarlar başlyklaryna belki size merhaba ýokdur, we hoşluk ýokdur. Şu azaby bize siz getirdiňiz. Pes ne beýle ýamandyr şolaryň jaýlary. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. Tabiler aýdarlar, Perwerdigara, kim şu azaby biziň başymyza getiren bolsa, o kim bizi gomrah edip hakdan öwrilmegimize sebäp bolan bolsa